Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar, edil adamlar, ahliňizi toýly gününe hoş gördük. Ana bugün Türkmenbaşy etrafymyzyň Güneşli Türkmenistan geňeşliginde agzanyplaryň döwletleri bir masalasyna bu toýun şayady bolýar. Döwranymyzyň täwäpkärleri, mehriban ýaşlaryny Arslan Sähra gelmede iň füýjar dowla ýuruplarda gaýnap şoşýa. Ýaşlar bagtly ýaşadyrlar, agzy bir bolýarlar. Toýmyzyň hormatly bagşy, zat bagşymy Döwran uryp bugün toýun hormatyna Döwranymyzyň her bir owdun fırsatlaryny bolsa etraf merkezinde ýerleşýän DESSAN VIDEO STUDIO Bagtly biz bilen galyp toýmyzyň iň gyzykly fırsatlaryny mehribanlaryň bilen paylashar. I'm feeling like I'm famous, the talk of the town. They say I've gone mad, yeah, I've gone mad. But they don't know what I know, 'cause when the sun goes down, someone's talking back, yeah, they're talking back. Oh, at night when the stars light on my room, I sit by myself, talking to them. DESSAN VIDEO Süper بديانا شو بدل أنا حيرك ما بدل شو مدوم يا حبيب يا عمري خليك هدي بديانا شو بدل أنا حيرك ما بدل شو مدوم يا حبيب يا عمري خليك هدي يما ويما ويما يما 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 1, 2, 3 Oya
Eu vou botar novinha, eu vou botar novinha, eu vou botar passa em mim.